Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 11 fevraly hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik platformasynyň kanallaryna. Ine şu günkü biziň gepleşigimiziň temasy soralar we jogaplar. Meniň bilen şu gün efirde Akbet Aparaga yerleşýär. Akbet Aparaga salam aleikum. Waleyküm selam. Salam gaderly iýleşler. Başga da bir biziň täze watandaşymyz gatnaşýar. Erkin Ýolagçy. Erkin Ýolagçy, salam aleikum. Eşitmedi öýden. Ýolda bolansaň. Ýolda bolansaň bolýar. Häzir özü goşular biziň kanalymyza. Akbel Sapara. Ine men şu gün oğlanlar bilen bir topar videolaryň aşagyna kommentariýlardan soralar aldym. Şoňa şu jogap berer. Sizem pikiriňizi aýdarsyňyz. Bizem ýöne biz soralar başlamak TikTok'ta, YouTube'da esasy adamlaryň ýagny esasy adamlaryň ýani gyzyklanýan zady soňky Berdimuhammedowyň, Gurbanuly Berdimuhammedowyň çykyş barada ýaman köp soralar gelýär. Hem TikTok'da hem başga ýerde. Gelin men şu parçany görkezeyim, bir kiçik video parçasyny. Şo ýerde Berdimuhammedowyň ýani şu çykysyn diňläli we şoňa halkymyza düşündireli şuň manysyny. Sebäbi bir topar adam menden soraýar, ýazyp soraýar, jaňydyp soraýar, TikTok'da soraýar, YouTube'da soraýar. Ören köp adam gyzyklanýar. Indi näme? Türkmenistan gowulaşdymy? Hemme zat gülýärmi? Indi biz öý barsak bolýarmy? Murada Gurbanulyň aktivistler düzetdiler, indi bolýar. Biz öý baralmy diýip ýani soraýar. Gelin şu parçasy edelim. Videoda Gurbanulyň çykyşy bar. Şugun Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maksadynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň taşdyry boýunça Türkiýe Respublikasynyň Aşgabatdaky ilçihanasyna baryp, dogunluk ýurdum wekillerine duýgudaşlyk bildirdi. Ahryman arkadamyz dogunluk ýurdum şu agyr pursatda gurban bolanlaryň dogun garnaşlaryna hemde ýakynlaryna ýürekden gynanç we medet berjesellerini ejer çekenleri bolsa tez wagtda sagalmaklar bardaky dileklerini beýan etdi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow, hormatly prezidentimiziň taşdyry boýunça Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyňky ilçihanasyna geldi. Ahryman arkadagymyz bu ýerde hatyry kitabyna medet berişlerini beýan etmek bilen Türkiýede bolup geçen tebiği helak trendigini gynanç belledi. Hemde Türk halklarynyň dost dogunluk gatnaşyklarynyň bakydygyny beýan etdi. Hormatly adamlar. Dogunluk Türkiýede bir ýa-ni bet maksat boldy. Ýani bir tebiği hadisede köp adam şehit boldy. Nuňlarça adam hem şikayet etdi. Biz muňa ýören gynanýar. Bir Türkmen halkynyň adyndan Türkiýe dowlatynyň ýolbaşçysy Recep Tayyip Erdoğan'a ýani gazyryň dogunma hem bütün Türk halkyna gynançylygy bildirýär. Hem bolsa işe diye çare yok diýipdirler. Bir metbasyly duşanyň arasynda gynansak öýsem raýatlygy bar. Şoň üçin hiç şeýle alanda etme. Türkmen dowlaty sen her ýerin arkasynda daýar. Eger olmuş mesele çıkaysa mesela anda Şerifler Ministrinin vekillerini Ankara'da yani Türkiye'de olsa ilçihanada giyeci onun doğanından yüz tutup bilirsin. Kimin yani komik gerek olsa hem mezarı edersin. Ben yendirgeden şehit olumlu doğum varmışlarına, hormatly prezidentimin adamın, öýe adamdan, hem de bütün halkymyň adamdan gynançylygy bildirýär. Bir sonlara
iman bağlı. Onların yatan yerinde yattı, zahirlerin cennet verdi. İyi vatandaş. Nemine yakın baktı bir şehit bulunmadı. Bütün geçenler yatta halk akidesi yadigarda toplumda sadaka verildi. Eğer olsa Türkmenistan'ın müftüsü bütün geçenleri yatta ayet dua edip Sonra Türkmenistan'ın müftüsü Akbet aparam. Siz gördüğünüz yankı Gurbanul Berdimuhamedov'un çıkışını. Yani şu yerde men pikirimçe bir zat aytmady şol adam. Men şol adamlary mecbur ýagdaýda Türkiýe iýerdim. Okumany, migrant bolup işlemeni, Türkmenistanyň hemme zatlaryny taşlap gitmeni men mecbur etdirdim şolary. Men günäm alýan diýip şol adam aýtmady. Galan aýdan zady bir adam keşfine bir adama meňzeýän zatlar. Siz näme pikir edýäňiz? Ine Vatan programmasynyň redaktorynyň arkadagy we öz tohumynyň arkadagy şurýaly 17 ýylla ýagny oýanyp halkyň adyny ýatlap gynanç bildirdi türkmen halkyna. Näme görýäňiz şu zatları? Men muňa şu köne televizyon işler hökümünde derro men teknik taraplarına da seredýän. Bu taýda hiç gawat gelen ok. Aýdylýan zat bilen görnüşler gawat gelen ok. Birinjiden ünsferin adamlar. Bu eýem okulun tekst ýöne şonu ýene-de şu Berdimuhamedow oturdupdurlar Türkiýe Respublikasynyň Türkiýanyň ilçkanasynda bir kabinetde oturdupdurlar. Şo taýda hamana gürleýän ýaly diýe ýöne Tuğrun'un mun köp zatlar var. O egerde şol jaýda gürleýän bolsa mun sesi ýanglanmaly. Tuğrun'un köp beýleki predmetler var. Stol var, stul var, arka gapdaryna baýdaklar var. O zatlaryň hemmesi sesi ýuwdýa. Belki haly badyr aýanyň aşanyna ýörelýän nimeň pollu. Emma bolen mun şo sesini ýazdyran ýeri sesiniň ýanglanyp durşuna üns berin. Dimek bir ýerde boş şaýda okudup mun sesini ýazdyrlar. Soňam şonu suratyň üstüne, videoň üstüne basýarlar. Inni ikinji bir ýene-de gawat gelmeýän zat. Bir kabinetde oturup gürleýär hamana, ol Reşit Meredow, onuň Türkiýanyň ilçisi, onuň ol mollu, resmi mollu. Olaryň birinji görnüşde daşarda durlar, ikinji görnüşde de zalda durlar. Şuň ýanyna ýok şolar. Bir hamana gürleýän bolýar, olaryň başatan bolýar, ýöne şol üç adam şuň gürläp oturan ýerine getirilmändir. Näme üçin? Belli däl. Naşy teknik taraplary, bir güňe yaramayan, maňzyna batmayan taraplary. Onuň inni egerde Türkmenistanyň prezidenti kellerini tahýir edip hamana bir inuçku bilýän kişi bolup, dini ýollar bilýän kişi bolup çıksa diýär-de. Ýöne şo taýda aýdanyna şol nimeň pidalarynyň şu ýer titremede şehit bolanyň diýe pidalaryň ýatan ýerleri ýagty bolsun diýe. Musulmançylygyň hem türkmençiligiň kadrlaryna görä inni egerde diýjek bolsaň adam diňe jaýlanandan soň ýatan ýeri ýagty bolsun diýip bolýar. Ol adamlaryň intek hemme tapılanlara mintek jaýlanan ok. Intek ol nemen yıkılan jaýlan aşagyna ceset bolup yatan adamlar var. Olara şo yatan ýeriň ýagty bolsun diýip bolmaly. Adam haçanna soňky jaýyna yerlenenden soň jaýlanandan soň diňe şondan soň yatan ýeriň ýagty bolsun diýip bolýar. Şo zatlary bilen ok. Özüm hamana milli lider, özüm hamana prezident bolan, innen barıp Türkmenistanyň adyndan bütün Türkmen halkynyň adyndan gynanç bildirip ine aýdýan zatlary. Egerde prezident hökümine aýtjak bolsa da, milli lider hökümine aýtjak bolsa da, ol dini inuçkulary, dini düzgünleri,
Gow bilmeli. Emma gynansaňam hani 60 ýaşak geçti Berdimuhammedow şonu da şu zatlary bilen ok. Sen intek zaýlanmadyk adama musulmançylygyň düýünlerine görä kada wagata görä ýatanyň ýalty bolsun diýip bolanok. Diňe gynanç bildirip bolýar, ýa şolar wepat bolupdyr diýip. Onuň inneki aýtmazat emeli. Şu diýen sözleri diňe ýöne bir gazyet okap oturýarly. Hani adamyň bir zanly sözleri. O taýda diňe türkler däl ahyrim wepat bolan. Bizim öz türkmenimizin eýem onlarça adamın adı bilinýär. Studentler, şu taýda işläp beren adamlar. Şu gazetep diýilen ýerde ullokan fabrikler var. Egirme dokma, tekstil fabrikler var. O taýda gatköp türkmenler işleýärdi. Şol adamlaryň arasynda wepat bolanlarken. Şolaryň ady tutulanok, aýdylanok. Yani bizim öz iýleşlenmeden Türkiye mecburi gidip şu taýda mecburi işläp beren adamlar var. Bir Türkmenistanyny öz halkymyzy ekläp bilemdok. Adamlara iş verip bilemdok. Okujagy okuw ýerlerini universitetlerde, ýokary okuw jaýlarda ýeterlik studentler üçin ýerleri açyp bilemdok. Şoň üçin bizim halkymyz bir döwran, sergezdan bolup köp ýurtlarda hem okuýarlar hem işleýärler. Türkiýede işläp hem okap ýöreniň arasynda da wepat bolanlar var. Şolaryň günäsi bizim boynumuza diýip mertlerçe boyun almaly. Ýöne han ol mertlik. Ýok, ol mertlik ýok. Diňe formal taýdan barýa takal okabam ýydyna gaýdy. Ana men aýtjaklar. Akıl para. Men sizin bilen alalaşamak ýa siz bir paraxor, bandit, halk edip gören bir kellesi psikitadan giden adama ýokary bahaly derejede analiz edýär. Ol dogry däl. Ona normal adamlar gatyrar. Beýtme. Bu adam kesel adam. Sebäbi başgaça düşünüp bilen bolanok. Ine näçe ýitki boldy Türkiýede. Ol atylmazançylyk dolup gitdi. Türkmen halkynyň ýanky jesetlerinden. Hani bir ýerde bir agzak geçdimi? Türkmenistanda näçe 100 miňlap koronavirusdan öldü. Bir çykyp aýdaýmalar bir zat gynanç bildirýär. Ýok, gitara çalyp atçap pedret beze bir sökýär. Bu binamsy adam. Şoň üçin indi bizim halkymyz sorýar. Murada ine şu adam dogrudan indi bize öwürlüp ýanky aktivistlerden gorkup şu bize kömek edermi? Mümkin şu ahir ýaşynda akyl gerin bolaýmasyn şuňa. Indi mümkin Türkmenistan gülle öter bizim halkymyza kömek eder şu adam. Mümkin kellesi bir ýerine gerin bolaýmasyn sen ýalşaýma diýip menden sorýar. Ine şu sözi men erkin ýolagça berýän erkin ýolagça eşdäňmi? Erkin ýolagça bolan soň her wagt ýolunda bu görülen. Ya o ýollar hem ýerde internet gowy tutýanam diýerler. Özü çıkan wagty, gelen wagty men geldim diýip habar etse, onlar şo wagt söz bersen bolar. Ine siz näme pikir edýäňiz? Dogrudanam şunu anantaňmy? Bolýa, ol çykyşyny analiz etdik. Ol çykyşyny hakykat ýok, montaj etdiler, adetler. Ol her wagtam edilýär. Ya gurban boly arkyň gurlap bilen ok. Ol düşünkli. Indi şuň ýanky motivasiýasy. Dogrudanam halka kömek etjek bolýam ýa-da ine daşöwürtde ölen soň bütün dünýä habarlary şo tarafa öz kameralaryny ýanky urukduran soň we şol tragediýa, katastrofa, bütün dünýäň powestkasy bolan soň ýanky hemmeler şöyle kim biri ölen bolsa şonu derrew identifikasiýa edip niýedendigini bilip ýanky bütün dünýä ýaýrar diýip gorkup maňa da ýanky ýokardan dubinka geler, armatur bilen kelleme berler, halkam gaharyna ýene çykyp meni aýrar diýip şu gorkup edýär şuny. Hemmeler bilýär diýip. Türkmenistanyň içinde de ölüm ýitim bar. Ona aýdanam. Bahal çyn marda ine kanal joşup bir topar oglar suň astynda. Sowukda adamlar öldü, çopanlar öldü. Ses çıkanok buradan ne vatan programından, ne Gurban Ulu diýenden, ne onun oğlu diýenden zat çıkanok ýöne ine Türkiýede bir daş ýerde bizden daş ýerde bolan zatlarda Türkmenler ölen soň olamamatlaryny aýtyp geçdi. Bu näme sebäpli?
Näme pikir edýäňiz? Bu adamlar nähili bir pikir edýärler, umuman bir pikir edýärlermi ýokmy şonun bilip bolanokda. Ana şol Türkmenistanda şül anormal sowuk boldy. Şuşda. Hatta 25 minus 25 gradusa 24-25 gradusa yeten yerler var diýerde. Şonu Putin çykyş edip aýtdy, Orsiýanyň prezidenti. Ne Türkmenistan'da şulur yani güýçli sowuk boldy. Anormal derecede sowuk boldy. Aýaz boldy dip aýdýar. Emma Türkmenistan'ın prezidenti ya bolmasa şu milli lider diýilýän tahyýasyny ýylan kömelek edip hany çykyp aýtdymy adamlar. Ana şulur ýaly sowuk boldy ýurdumyzda. Şunça adam gelek boldy. Hey bir neme kömek gerekmi? Na bir plan ýerik şunça kömegi berdik. Ýene näme kömek gerek bolsa ýerli ýolbaşçylar. Derrew Aşgabatda habar edin. Bir öz halkymyza kömek etmeli şular ýaly ýagdaýda diýip kimde odun var, kimde odun ýok, kimin gaz peçleri işleýär, kiminki işlenok. Arasy üzülmezligi üçin şu gaz akymynyň diýip şu zatlary sorap ýygynak geçirip talap etmeli. Hem de gödäwçilik etmeli. Hany o zatlar ýok. Emma barıp Orsiýanyň prezidenti Türkmenistan'da şun ýaly anormal sowuk boldy diýip aýdýar, emma şonu bil näme üçin Orsiýetden eşitmeli. Ya olmasa näme üçin daşary ýurt metbuatyndan eşitmeli. Biz şonu ilki bilen watan programmasynyň eşitmelilämi? Ya ýurdun ýolbaşçylarynyň agdyndan eşitmelilämi? Diýmek bular bilen ýolbaşçylygy bir itin ýolbaşçylygy ýaly, bir iti ya gargany ya eşegi bir ýurdun başynda goýsaň, ine el şular ýaly ýolbaşçylyk eder. Başka näme diýjek bulara? Täbi lowko ýok. Hiç ýyly edýän hereketlerinde. Bir daşary ýurtda mysal üçin üns berilýän ýerde bir zat bolup geçdi, Awganistanda bolsun, Türkiýede bolsun, ya başga bir ýerde bolsun, şoňa gynanç bildiren bolýanlar etiket boýunça şeýle bolmalylar. Ol etiket diýilýär da, neme resmi etiket. Mysal üçin başga bir ýerde sen Gawai adalaryna bir köpçülik bilen adam gyrylsa da tebii hadisede sen şoňa Türkmenistanyň prezidenti bolup otursaň, prezidentiň aldyna gynanç bildirmeli. Şol etiketi hemme döwletler ýerine ýetirýär. Bu zatlar avtomatik derecede edilýär. Onu o prezidentin öýde oň üçin pikremeden oň üçin alada deden onu diňe prezident aparaty taýýarlaýar. Speechwriterler, şo resmi şoň çykyşlaryny gurnaýan adamlar, resmi etikete gödäwçilik edýän adamlar getirip öňüne goýýar, gol çekdirýär, şonam iý berýärler, onuň ol ýurda gidýär. Emma olina ýurdun öz içinde bolup geçen wakalara şol gowdat bolsun, ya bolmasa bir betbaççylyk bolsun, şu taýda ne etiket, resmi etiket işleýär, ne de Türkmenistanda ýolbaşçy bardy bildirýär. Bir başsyz göwre de ýatan Türkmenistana ýalar. Dogry. Burada men gelendirin şonu aýtjak. Bolýar. Siz ine şu soraga jogap berbilseňiz ýa aýdyň bolmasa biz inlik soraga geçeli. İnki soraga geçelim. Bolýar. Akıl tapara, ýalnysy logika diýip bir söz aýtdyňyz. Gaty dogry belläp geçdiňiz. Ine logika seretse şu ýaly zat bolanlar döwlet başynyň ýolbaşçysy, ýagny prezident ýa-da Türkmenistanyň ýerine ýetirýän höküminiň ýolbaşçysy, birinji ministr çykyp şu zatlary aýdýar. Hiç wagt başga döwletlerde bir halk maslahatynyň ýolbaşçysy çykyp şu ýaly betbaççylyga öz gynançyny bildirenok. Indi elbetde bul aýdýar ine Berdimuhammedow Serdaryň buýrugy bilen aýdýar-da. Näme Serdar Berdimuhammedowyň gynançy ýokmy? O näme öz agzy bilen aýdy bilen okmy? Özü şu ýaly betbaççylyklar bolany Türkmenistanyň adynan resmi taýdan gürlemeli adam näme sebäpli öz gürlemeli zatlaryny başga bir agda berýär. Watan programmatynyň redaktorynyň arkadany we öz tohumynyň arkadagynyň gurbany bolýar. Näme özü aýdanyk. Şuňam bir düşündirme sebäbi bul siýasatda bir uly ýa-ni ýalňyşlyk. Näme şu ýalňyşlyklar Türkmenistanda bolup geçýär, hiç kim şuna baha berenok. Indi bu taýda bu gaty gowy soraw. Näme üçin? Sebäbin hanymyny milli lider hem halk maslahatynyň başlygy edip goýdular.
Gurbanuly Berdimuhammedow. Milli lider bolsa inni şular ýaly prezidentin tapşyrygy boýunça yurda wekilçilik etmeli. Nirek iyi verse Barcelona ştadan gitti, Japonya'ya gitti. Dün Japonya'nın premier ministri ýok bolupdyr. Şoň şunun ýaz mitingini geçirýärlerden ýetişdi şoňa şu taýwarda Türkmenistanyň adyndan wekilçilik etdiýilse Berdimuhammedow şu wada eňip gitmeli uçuram. Haýsy Berdimuhammedow? Inni şu Gurbanuly gitmeli. Ol owla ahirym inni arkadaly haýsy bolýar şu arkadaly serdar buýruk berse serdarly arkada uçmaly. Nime? Japonya. Nereye yanlıştım? Alawaly serdarmy, arkadaly serdarmy, arkadagmy? Men şu ýanky Indi onuň alawaly haýsy ikisi alawaly olan. Alaway meselesinde olan ikisi alawaly bolýar-da ýöne şu arkadaly serdaryň buýrugy bilen serdarly arkadaly uçmaly. Yok, benim düşünüşüm boyunca Türkmenistanyň iki palataly meclisinden ýanky halk milli geňeşden ýörüýte halk maslahaty ýokary çykaryp, onu konstitusiýony organ edip, konstitusiýanyň üstüne goýup, Türkmenistanyň halky diýip goýup, oňam ýol açdy Gurbanuly Berdimuhammedow. Indi ünsüren. Milli lider. Bütün konstitusiýanyň üstüne adam şol buyruk bermeli Serdar Berdimuhammedow. Barten aňyry getse we ol Serdar Berdimuhammedow wezipesi milli lider wezipesinden pes. Men düşünem logikasy käwagt şeýle bolýar, käwagt beýle bolýar. Men şoňa hiç ýanky uzuny tapmadım. Yok, bu taýda Türkmenistanyň şertlerini häzirki emele gelen ýagdaýda bu bir iki kelleli ajdarha diýip men aýdýana. Bir iki kelleli prezident bi. Inni sen aýdýanlaryň dogry. Egerde siz mene gülmesem men bolan oksebe iki kelleli döwletden ýygyna ýanky ýerden iki kelleli ýanky guşwa iki kelleli prezident. Ay Hudaý haqqy. Gülmegem bir Yok. Men başga gülmez ýaly. Döwle mokta. Başlanmaly. Yok, indi sere tutaydy. Indi egerde häzir arkadaly serdar şoňa serdarlar arkada. Sen barda Türkiýeň ilçikanatyna barda Türkmen halkynyň adyndan gynançylar diýende ýok diýse, arkadaly serdarly arkadalyň gulagynyň düýbüne gelmemegi hakkı var-da. Belki gelmendir. Bilecek gal. Öyle barşy, tolantydyryp barşy zady, gepleýişi zady gaty geň bir hili gülkünç ýazdyrypdyr sesini şu taýda da oturup tahyýasyny tegelep şu taýda nime diýe. Şolatlar nime diýip gaýtdy da okak gaýtdy. Ýöne indi bu taýda bu kisiniň arasyna gele bu maşgala nimesenni, maşgala potrot diýen ýaly bir hili ýolbaşçylygyň maşgala potrot görnüşi boldy da bi. Bunun arasına gilägedin serdarly arkadagyna aýaly, arkadaly serdaryňam ejesi gilägedin ortalaryna duragedin han sene bar nimet nahar bişir senem oduna gitdiýse bulan ikisi burga gitmeli. Sebäbi maşgala derejesinde çözülýär da bular da emme. Diýmek şu taýda şol maşgaladaky aýalardan biriniň ejesi biriniň hem aýaly buyruk berse ikisi hem ılgak gitmeli. Yurdum nimesiz galmaly, ýolbaşçysyz galmaly. Garaz buýrulaşyk. Bu taýda şol näme diýeceğini biler ýaly. Güljeňe milip bolanok, ağlajaňa milip bolanok. Bu birini gurjok goş oýnanýar bir zady urly Türkmenistanyň ýolbaşçylygy, Türkmenistanyň döwlet işleriniň alınıp barylşam ýöne bu taýda esasy bilmeliler. Bu serdarly arkadaly serdaryňam roli gaty kiçi Türkmen döwletiniň resmi nimesinde, işlerinde. Hakyky yurdu dolandyryp oturan adam ol Hram filan jadan. Olan bir ährim ähli güç ministrlikleri başçylyk edýär, birem ideologiýa başçylyk edýär. Şol ikisi dolandyryp oturan. Bulanky ýöne bir sahna çykyp şolaň öňüne oyun oýnaýarlar. Bular kimi aýryp kimi goýsun, hemen başlygyny çalyşyrsyn, ol prokurator, baş prokuror çalyşyrsyn, o taýda üýtgeýän zat ýok. Şol güç ministrliklerin hemmesi jadanyň elinde. Ideologiýada Hramyň elinde. Onuň bulanky ýöne şu burjak oýunna öňüne şolaň öňüne halkyň ünsini çekmek üçin
oynayanlar hemen bulara şol ogurluğa gatnaşmaga ruhsat edilen. Başta 2006 ýylyň 19-njy 20-nji dekabr aralygyna gol çekişi Berdimuhammedow Hram bilen hem Jadan bilen döwleti nähil paýlaşmaly. Şu döwlet paýlaşygyna muňa sen döwletiň dolanryşyna gatnaşmaly diýip boýnuna goýýarlar. Hada sen her aýda da hasabyna $2 milyon geçýär. Şoňa kaýly gelmeli, galan zat bilen işin bolmaly. Berdimuhammedow şonuň ýerine ýetirýär. Indi özi beýleki ýurtlara uçmaga saglygy ýetenok. Saglygy ýetenok şoň üçin özi diýrike gözüniň açyklygyna şu Serdary ornaşdyrmak üçin prezidentiň ýerine öz ogluny goýdy da inem özüm häzirlikçe şoňa gaplaryndan kömek edýär. Ine şu maşgala derejesinde dolandyrylýar da näme döwlet. Buyrulaşyk kemmeler. Dogry. Ýene bir geňallyk zat ine Ýaponiýanyň birinji ministri ölenni, ýa-ni şoň ýa-ni patatyna bark gaýdýar. Ine Türkiýede Türk doganlarymyz ölenni, öz watandaşymyz ölenni barmaga aňary dursun, ýa-ni şol Türk ilçihanasyna barıp şöyle öz gynanjyny bildirýär. Näme Ýaponlar bize şol ýakynmy? Ya näme ol wezipe edýärmi? Näme oýra gidýär? Bir bolýa bir birinji ministr bolupdyr, adetdir. Bolýan zatlar atypdyrlar ýa napadýany bolupdyr. Bolýa. Ýöne öz watandaşlarymyz biýüne ýagdaýda, betbagçylykda ölen ýagdaýynda we ine Türk watandaşlarymyz häzir 20 000 goloy Türkde, Siriýada bir topar adam öldü. Bir barıp şoýra bir öz gynanjyny bildirsen kim dämkä diýen, bu meselede beýle diýär, bu meselede beýle diýär. Näme şey diýär? Ne diýär? Murada aýtsam bolýarmy? Bolýa aýdym. Men esasy bir zat düşünýän. Seredip görseňiz taryhda bara diktator bolmadyk däl ahyryn. Diktator bolan elmi damada bolan. Umuman alamyzda gözüňize gelse iň ýakynymyzdaky Stalin alaly. Näçe milyon adam gyran, näçe milyon adam türmede oturan ýöne esas düýüne seredip görseň ölen wagty, Staliniň ölen wagty birje Frenji bilen Bram iki sanjal var bilen näme ädi bilen başga zat bolmandyr. Diýmek ol adam gyran çyrağına salyp halky esse watan üçin edipdir. Edil häzirki biziň ýaşap oturan demokratik ýurt diýip ýörenimiziň bu kim ezýär? Halky ezýär. Ýöne näme üçin? Sonra bärde başga düýüne seredip görsek, soragymyz başga. Näme üçin ezilýär? Hayır bolýar, Stalin döwründe Hitler galyp bara faşist döwletleri ara kelle galdyryp hop astynda ýurt bolupdyr diýer. Häzirki zamanda biziň ýurdumyzyň näme hop astynda dur? Biz şonu düşünmeli. Her birimiz. Men öz pikirim şeýle, belki de gaty geplendirin, şonda da kennemem ýok da polemika uğrunda. Yo, dogry belläkeşdiň, sag bolun. Gowy pikir. Muny seljermeli, muny bir wada bir pozisiýa aýt bolanok. Staliniň diktator bolmagynyň sebäpleri bir zat, ine Gurbanulyň diktator bolmagynyň hiç bir sebebi ýok. Şonda da halkyny edip, gyryp, özem gyzyldan, ýa-ni unitazyna, gyzyldan duşuna girip, ýuwunyp, hediledip, manyşdan kaka çelli ýollar ýapyp, ýa-ni dağ eteklerini şo ýerde alawa itli bilen gezip ýör. Bul bir adam döwlet dolandyrmaly, döwlete jogap bermeli, öz wezipeňi ýerine ýetirmeli. O zatlar ünsemelini hepde bir gerek gelip, bir samyrdak gidýär, kabinet ministri ýa telewizionyada şoň bilen öz işini ýerine ýetirip gezip ýören adam bu. Şoň üçin deňişdirip bolmaz. Iki tane dürlü adamlar, dürlü tarihler, dürlü sebäpler. Dogrudur. Akylda para. Siz näme pikir edýäňiz? Şol dogrudan hiç il hop ýok Türkmenistana. Iqtisady hop diýmeden, olan bir uldýar sebäbi biz benzokolonka. Biz çykaran zadymyzy çyýmal hökümine satyp otyrs.
Onu bar başlanmış yurtlar, yan başlayan ösmek, yan ösyen yurtlar edýärdi. Olar bir 10 ýyl, 20 ýyl edip derrew ýanky giýdijileriniň uğurlaryny çalışyp investisiýa edip döwlet başga söýtürip gidýärler. Biz bolsa şo benzokolonka. Niýazyň başyndan şo gaz satylmasa, neft satylmasa halk gözenýär. Sebäbi ýanky talamanlar, hökümetdäki işleýän talamanlar halky mundan meter edýär. Egerde gaz neft satylsa, olar hökümetiň puluny oglap halka az edýärler. Ine şoň tapawdy. O halkda şoň ýanky neft gazyň öndürilişi, onun satılışy, gymmat bahadan satılışy halkyň sosial ýagdaýyna, halkyň hal maddi ýagdaýyna hiç iltäsi ýok. Baha galsyn, düşsün, köp gaz satylsyn. Hiç nime ýok. Oň bir täsiri bar. Egerde Aşgabat gurulmasa indi arkadan şäherini gurup başlaýar. Ondan öz ogluny padarka edip başga bir şäher gurup başlaýar ahalla. Bir samsyk idiot proýektlerini adam ölüp durka, kösenip durka, halk 45% daşyna gidip işläp, kösenip ölüp durka, diňe öz maşgalatyny eklijek bolup ölüp durka, bul bolsa öz proýektlerini edip, gymmat obýektleri edip pul oglap getýär. Ine sen näme pikir edýäňiz? Dogrudan bizde hok barmy? Siyasi, ykdysady hok barmy ýa ýokmy? Näme sebäp bar? Türkmenistanda munça obýektler gurup halka düýünün ünsürmedýär. Hok bar. Sebäbi Türkmenistanda adalet ýok. Sosial adalatsızlyk, deňsizlik höküm sürýär. Baýlar bilen ýöneköý adamlaryň arasyndaky emlek hem maddi tapawut öňdünem ully, esleri ýykylaly bäri ully, ýöne soňky ýyllarda hasan şol aradaky gorp şuňalýar hem giňelýär. Diýmek Türkmenistanda sosial ýaralyş haçan başlanaýmaly. Ol hop bar, ýöne şol hopu görkezlen reaksiýa dogry. Halkyň sosial ýagdaýyny gowlandyrmak, oňa iş ýerlerini täze iş ýerlerini açyp işsizligi minimal derejesini düşürmek. Ya bolmasa ýaşlary okuwa öýdi gurdumuzda okar ýaly, özüm ýokary derejede wuzlar işler ýaly etmeň deregine Türkmenistanyň näme dogry zatlar edilýär. Üstüne şol diňe Aşgabatda hem Aşgabatyň töwereginde lokan guruluşlar edilýär. Bütün ýanky şol guruluşlara gelýän, sarp edilýän serişdeler hem pullarym Lewap, Mari, onun Balkan hem Daşoğul vilayetlerinin halkynyň hem şo topraklaryň, şo vilayetleriň topraklarynyň çykýan baýlyklaryň hasabyna gurulýar. Hasan şu mesele ýemden hem galdyrylýar. Şu mesele bizim watandaşlarymyz, dürli vilayetlerden bolan watandaşlarymyz şu meseleni kän wagtlardan beri agzap gelýärler. Emma merkezi hökümet şuňa häzirlikçe üns berenok ýa-da üns bermedik bolýar. Ýöne şu gaty üns bermeli mesele. Şweýçany alyp görseň, beýleki demokratik ýurtlar alyp görseň, haýsy vilayetden, mysal üçin aýdaly TV, demir, magdan, ýa bolmasa beýleki minerallar, şolar ýaly baýlyklar çykýan bolsa, şo vilayetyň özüne siňmeli ilki bilen. Ondan şol vilayet diňe belli bir bölegini merkezi hökümete geçirýär. Şu düzgün ýöredilmese eger Türkmenistanda, mysal üçin aýdaly Mary vilayetynyň baýlygy ilki bilen Mary vilayetynyň öz halkyna, Liwabyň baýlygy ilki bilen Liwap halkynyň özüne siňdirilmese, Daşoğluň zähmetseýär halkynyň öndürýän önümleriniň berýän girdeçileri ilki bilen şo halkyň özüne siňdirilmän, hemmesi daşa kesege öwrülüp diňe merkezi vilayete siňdirilýän bolsa, şu sosial adalatsızlyk iri wiç bütün Türkmenistany ýarylışa getirip biljek adalatsızlyk. Yönünni şu aýda men ýadymdan çykmanka hasapladym. Häzir ortaça şu halkara derejesinde şular ýaly betwatçylyk bolanyny bir adama tölenmeli pulun hasabyny çykardym. Ine şu wagt Berdimuhammedow Gurbanuly Türkiýanyň ilçihanasynda çykyş edip aýtdy. Şo taýda jebir çeken biriň illeşlemediň arkasynda
Türkmen hökümeti dağıyalı bolup durur diýdi. Ören oňat gelin barlaryň şo dağıyalı bolup durýarmy duran okmy. Egerde dağıyalı bolup durýan bolsa adamlar ine şu ortaça dünýä boýunça ina şuna seredin 30.769 $30.769 her wepat bolan adama pul tölenmeli. Ne ýazyp alaýyn şunu. Şu halkara derejesinde orta berilýän pul betwas yerde adamlar şoňaly ýurdun grajdanlary wepat bolan bolsa şol maşgalatyna berilmeli. Bu pullar näme gidýär? Şoň jesetini getirmek üçin, şonu öz watanyna jaýlamak üçin, hem de şoň ýygyna galan maşgalatynyň başyny çaramak üçin sarf edilýär. Şolara berilýär. Ýöne bir ortaça hata Türkmenistan ýaly çiğmal, ummatsız çiğmal satyan hem de şonun gazanç edýän ýurtlar adatça bundan 2 hesse, 3 hesse köp berýärler. Ba ýurtlar, Arap ýurtlary şolar ýaly özünü doğrudan bir karar yurt dip ölan eden yurtlar öz grajdanlary ölünni ya da ni ol Arap Emiratlyklaryna ya bolmasa kararlılık, padşahlyk dip ölan edilen yurtlarda raýat diýilýär. Türkmenistana raýat bolmagy haky ýok. Türkmenistan respublika. Bizde padşahlyk däl ya kararlılık däl. Türkmenistanyň grajdanlary şu puly inberksi almaly. Gelin onu şunu kontrol edelim. Adamlar bize yadın. Şol wepat bolan nereselen, studentlen, oğlanın, gıyızlan ya da bizim iyileşlemedin işlep veren Türkiye'de. Şolara berildi mi? Her maşgalatına şolara yalıp ya da berilmedi mi? Gelecekte murada ya da ne erkin Türkmenistan'ı şu arada haber verseniz biz şunu halka yetireriz. Galan meselede yine de devam edelim. Belki iyileştirmeden yine de sorular gelebilir. Doğru elakkeştiğiniz aklı taparam. Yine soru gelen varsa Murat ait yine de. Soru köp. Hada şu soru jepmäli. Doğrudan biz idarlap duruz. Şu yerde cebir çeken adamlar şolun maşgalalary näme ýagdaýda cesetlerini geçirdiler mi? Şolara kömek etdiler mi? Biz şu zatlar idarlap duruz. Egerde şuraya kömek almadık adam bolsa biz hökman onu öz efirlerimizde aýdarys ve Vatan Programmasynyň redaktorynyň arkadagy ve öz tohumynyň arkadagyna hökman biz aýdyp bütün dünýä jar ederiz. Inni men diýjek bolýan adam ýene bizim watandaşlarymyza näme esasyna şul adam yatıp 17 ýyl gel şul adam çykyp ine men öz watandaşlaryma dağyal duran hemme kömekler eden diýişi. Birinji bu cebir çeken adamlar, şöyle ölün adamlar bütün dünýä mass mediýa ýa-ni aşağından. Yani şu kameralar, jurnalistler hemmeti üýtdi şöyle. Türk halkam Erdoğan'am dinlemeler, Erdoğan'am bilecek olsa şu materialları etmeliler. Şöyle ki halktan dören adamlar, toporlar, cemiyetler kömek edip şöyle bir yerini tapsalar, onun pasportunu, dokumentini identifikasiýa edip şonu ofitsialny registrasiýa edýär, onu gizlep bolýar. Egerde Türkmenistanyň içinde bir 10 ýaşdan çopan ölse meýdanına ya bir kan oğusu bolup öýde adamlar cebir çekse onu gizlep bolýar. Onu Vatan Programmasynyň redaktory var, yani Vatan Programmasy var, onu MHM var, polis var, aglaryny ýapýar adamlar. Ine bir topar köprüler ýok bolup gitdi. Olar kommunikasiýasy haly, ne oýra ugun çörek bolýar. O zatlar aýdylan Türkmenistanda. O näme? O adamlara kömek etmek näme? Utunçmy? Ya o diňe ýa-ni Türkdäki ölünler, ýa-ni şu katastrofada ölünlere kömek etmeli. Ýok, elbetde kömek etmeli. Elbetde munam aýtmaly, bäriýem etmeli, aňaram etmeli. Alawaly Serdaryň alawaýytyny alyp, ýa-ni pöwrüde çürede gerip, sportivka geyip $500 gerip görmeliler. Ulu hormatlanmayan Vatan Programmasynyň redaktorynyň arkadagy ve öz tohumynyň milli lideri Gurbanoğlu. Men size ýüzenýän, siz atdanam ýykylyp gördüňiz. Velosipedem sürüp maskara boldunuz. Aýdym bütün dünýäde klonluňyzy ýa-ni maskara wagtyňyzy suwd etdiňiz.
Siz şu bir yerde maskara şekil bağ bolsa hemmetini utup geçip hatta Kniga rekordov Guinness'a girdiniz. Bir idiot yani. Inni başka maskara kalman soň utanman bir haya adam öňe çykyp men halkyň milli lider diýip obyektler açýarmy? Gomporup adamlar ukaskaja bilen ýa zadany berýärmi? Sizin kelleňiz haçan işläp başlar? Bize ýadadyk. Biz sizde näme diýinjämizi bilemok. Bilemizok. Bir topar aýal maşgala Türkiýede, Türkmenistanda erkek adamlar allygyna aýat okuýar. Çaltyrak siz bir Allah Taala alkyssyny bu dünýäden sebäp bizar boldy halk. Inni sizin spektakllaryňyz, sizin ýa başga rollary edip, maskara rollary, inni aktyor bolup başladyňyz. Inni spektakl görkezip, inni halky alajak bolup, ýa-ni inni men milli lider, men arkada diýip, ýa şolara kömek edersiňiz. Sebäbi siz 17 ýyldan bäri Türkmenistan dolanyp gelýär. Türkmenistanyň pullaryny çepe sağa soğup 80% öz hataňyzy saklap durýar. Siz kömek etmeseňiz, biz sizin itiňizi ýeriz. Türkmen grazdanlara daşar ýurtda siz kömek etmeseňiz hökümet bolup, başga kömek ediljek ýok. Görüwli halk öz soňky pullaryny goýup, olary jaýlap ýör, olary ýa kesellerine medisina kömeklerini etip ýör. A bizim pullarymyz nerede? A bizim TV gaýlyklarymyz nerede? Urup ýör. Bu özüne milli lider diýen bir haramzada. Şonuň üçin biz kontrol alýar şöýdak bolanyklary biz bütün dünýä jar eder. Erdogana hatlar iýerer. Bir topar partiýalara iýerer hatlary, familiýalar bilen adamlaryň maskaraňyzy berer. Şol kömek etmeden. Men ofitsial aýdýan resmi taýdan devlete şunu eder. Biz size Türkmen halkyna kömegi etdireriz. Siz arkada bolun, pilda bolun, depeda bolun, garada bolun, biz oňa dahylymyz ýok. Öz kliçkaňyz özüňize munasip bolsun. Men şonu belläp geçek bolýan, biz niýe barmadan bolsa, näil protest etmeden bolsa, hiç tarapdan gaýtmaz. Türkmen halkyna size kömek etdireriz. Siz öz puluňyzdan edeňiz ýok, jüýüňizden çykaraňyz ýok. Ogurlayan pullaryňyzdan, ýagny Türkmenistanyň baýlygyny ogurlayan puluňyzdan biz Türkmen halkyna kömek etdireriz. Inni sizin olar ýaly gitaraly, ritm blok çalyp, samsyk edýäniňiz biz geçirmez. Häzir bir topar aksiýalar taýýarlanyp dur. Taýýar boluň, siz jenaýada çekilersiňiz. Akıda biz gepleşimiz dowam ederi. Men bir zat göközjek bolýan, häzir bizim watandaşlarymyza ine şu ýaly bir habar berdi Türkmenistanyň ýaňja. Şu zatlary ine hormatly watandaşlar ýaňja habar berdi Türkmenistanyň ul hukukun aslında Garym kanalynyň başlangyç ýeri. Şo ýerde şol kanal joşluk bolýar, buzlar baglap dur. Ve şo ýerde su var gelýär, ýa-ni öňküden beter su gelýär-de şo ýerde kanal joşluk bolýar. O kanal birden joşaýsa, aşağı kanalyň şu aşagyna giden owlary, raýonlary kanal ýa-ni suwlar alyp biler. Öňe marda eýen betbaşçylar gidip dur, onu gizläp dur Türkmen hökümeti. Men size görkezýän. Ine Türkmenistan kartasyna seretsek, ine şu ýerde Garym kanaly başlanýar. Eger de ünferip serseňiz Taşrabat bar. Şu ýerde bir owçuk bar. Ine Kerkiden soň Başaga diýip bir ow bar. Ine şu ýerde Garym kanaly başlaýar. Bu kartada görkezlen okuwy, şundan Garym kanaly başlaýar. Ine şu ýerde ul problema bar. Buz problemasy we su problemasy. Eger de şu buzlary aýryp, ýa-ni akym düzeltmeseler, onu su joşup şu ýerden su ýa-ni öz ugurlaryny çarşyp bir topar betbaşçylyk bolar. Şunu Türkmenistan hökümeti aýdany. Aýdýanlar hem agzyny ýapýarlar. Ine şular betbaşçylyklary Türkmenistan hökman aýtmaly. Watan ýalan programatyna hökman görkezmeli şuraya dat bolýan. Nesedin? Garym kanaly ine şul darganata ýokarrakdan başlap aşağı gelýär. Şundan aşağı tejeniň üstü bilen ýa-ni Kasp tarapy gidýär.
Ine bizim häzir ul problemamyz şu başaga diýen ýerde, ýagny egerde üns berseňiz ine şu ýerde kerki, ine kerki gyzyl boljak. Ine şundan başaga çeli ine şu ýerde garun kanalynyň başlanýan ýerine ul problem bar. Biz habar tutdur, şu ýerdäki ilatdan biz size habarlar dogry berer, bolup geçen datlary. Ýöne hoppa, TV hoppa. Onu hökümet aydan ok. Ediyen Murat, adına aydan. Nanni Murat, şol estiyen Murat, Eşken aydan. nanni şol Sovet döwründe de käýil bolýardy şol ýer. Käýil bolýar da şol ýaly bu döňýada nimeň öňüni tutýar. Suwun akymynyň. Şol akymynyň öňüni tutanyň soňundan joşýar. Su mezhep soňundan agyp gidýär da kenarlaryndan çykýar. Ovalary basýar, käbir ovalary aýratynyn ekin meýdanlaryny. Şol bolmaly üçin şol niçikmi şol bu doňýa şol öňüne böwet bolup urýar suwun akymynyň kanaly. Şonu amderýan özüne de bolup bilýär-de, gaty sowuk bolan ýyllar. Şonu Sovet döwürlerinde ýürüýte spesialistler çağırıp olara zrywnikler diýilýär-de, ýarjylar. Dinamit bilen ýaryp, buğdy ýaryp suwun akymyna ýol açýarlar. Ine egerde häzir şo sen ýanky görkezýän ýerinde uly betwaçylyga getirmedligini isleseň şo suwun, onda şo spesialistler, hünärmenler baryp şo taýda buğdy dinamit bilen ýaryp şo akymyna ýol açmaly. Ana etmeliler. Dogry. Dogry diýäňiz. Inni akıl tapara biz gaty şart ýagdaýda ine bize gelen sorulara cevap verelim. Yadımızda olsa biz emhemme metodikasyny başladık. Şoň ýene 2 bölüm bar. Ine o bölüme gaýdyp gelir. Şu bolsa biz şo sorulara cevap verelim. Ine bize ýa bizim bir Poland diýip bir watandaşymyz ýaşyny olar ýaly geroý bolsaň Türkmenistana baryp gürle siz ýaly adamlar üçin ýollar ýapylýar. Gaýrat edin adam bolun diýär. Ine bu adam şol hökman egerde biz garşylyk bolsak biz ýeketek ýanky 35.000 sany harby goşunyň 9.000 sany emheme adamlaryň we 14.500 sany polis işgärleriň ýanyna da gurban uly prokuratura, gazetler bir stroýa dursa bizim ýeki bolup çöre baryp ýüzüne basyp etmeli pikir edýärler. Elbetde biz edilýär sony. Ol bir uly bir ýanky bir gerwoýlykda. Ýöne oň netijesi bolmaly. Ine şoň üçin biz şonu edendik, biz häzir adamlar ýygnap, biz aýtjak gel. Biz Gurbany bilen Serdar Berdimuhammedowlary tutsak edip jenaýda çekjek bolýar. Ýöne aýtmakdan baryp aýdanyň bilen seni öldürerler, ýöne aýdyp şol habarlary, ýani hakykaty bilenler bilen hiç habitlemez. Biz hakykaty aýtjak däl, biz hakykaty ýörütjek bolýar. Şonuň üçin biz barmaly içine. Barmada da hem aýtmaly, hem tutsak etmeli, hem jenaýda çekdirmeli. Diýmek biz hakykaty hem aýdar, hem talap eder, hem eder, hem gorar. Bir dört işi birden edýär. Şoň tapagy bar. Murat, mümkin jogap berenim, gysgaça. Aýdym. Gadyrly illeş, adyny näme diýdiň şoň? Poland. Polat. Indi Polat, diňe Polat däl, şeýle soraw berýär, şeýle teklip edýän onlarça, ýüzlerçe adamlar bar. Mümkin şolon käbiri bilgeçli içimiz ýakjak bolup aýdýandyr şonu. Käbiri şonu türk kanalykdan aýdýandyr. Siz ýurda barak edin şuatlar aýtsaňyz, hemme zat döýeler diýip orada şeýle ardy bardyr. Polat hem beýleki illeşlenmeli. Siz ýurda batyr bolsaňyz, mert bolsaňyz baryp şuatlary ýurtda aýdym diýen adamlar. Men yurtdan çıkmadan öň 7 ýyl görüşdüm yurdun içinde. Men görüş başlandı Intek Türkmenistanda ne partisi vardı, ne topor vardı görüşýän. Ne bir görüş vardı. Men ýekeje ödüm ýazjy hem jurnalist ýokmyny Intek 30 ýaşap ýaşamakam halkyň hak hukugyny gorajak bolup öz günümi unutup öz awraýymy ähli hanım anymy şo ýola goýdum. Hem çykyş edip hem Türkmenistanyň öz gazetlerini
hem merkezi Moskva hakikatlerde çıkış edip öz üstüme gaty bulu yükü aldım. Soňundan ýeki özümiň görüşip şu zatları düzedip bilmejegimi bilip ahir soňunda öz pikirdeşlerim bilen 1989-njy ýylyň 1-nji sentýabryna Agdybirlik, ilki ol Agdybirlik däli dediňe dil jemgyýeti diýerdik biz oňa. Dil jemgyýeti diýip bir jemgyýet töretdik. Sebäbi Saparmurat Niýazow türkmen diliniň döwlet dili bolmagyna keskenlem garşy boldy. Moskwa Kremle ýaranjaňlap ähli 14 respublika öz ene dilini döwlet dili ulan edilen edenine Saparmurat Niýazow Kremliň tribunasyndan çykyş edip, ýok türkmenler öz türkmen dilini döwlet dili etmek isleýän oklar, olar rus dilini bilen Rus dilinin döwlet dili bolmagyny isleýärler diýip, şeýle türkmeniň külli türkmeniň adyndan ýalan sözläp çykyş edenine şondan soň bir şol 1-nji sentýabrda 89-njy ýylyň 1-nji sentýabryna bilim jemgyýetine bolan resmi duşu peýdalanyp, ol gaçyp giden soň ol deputaty ekiden soňlar Akmemmedowy biz özümüz bir jemgyýet kurduk. Soňra şu jemgyýete, şol jemgyýet halk hereketine ötüp geçdi, Agdybirlik halk hereketine. Şu Agdybirlik halk hereketini döneden soň biz bile görüşdük. Türkmeniň hak hukuky üçin, türkmen diliniň döwlet dili edilmegi üçin, oglan edilmegi üçin döwlet dili diýip. Şolar ýaly görüş bardy, emma esasan şu görüşi alyp baran adam bir 30-40 tane adam boldy. Onun adyny ýazdyranlar, bir belli edenler özüniň şonu gollaýanyny, açyk gollaýanyny belli eden adamlar bir 100'den geçdi-de, sehelçe. Iň uly ýygnagymyz biziň 1990-njy ýylyň boldy Akademiýa, Ulmar Akademiýasynyň uly konferensiýasyna ana şol 17-nji ýanwarda 1000-den ugrak adam geldi. Şolum biziň şu Agdybirlik hereketiniň gollawyna şonça adamyň gatnaşan, iň köp gatnaşan gezegi boldy. Emma bütün halk galmady. Öz hak hukugyny goramady. Öz hak hukugyny talap etmedi. Siz o wagt Polat illeş mümkin ýaş olansyňyz. Belki şu wagt tek doglanam dälsiňiz. Doglanam bolsaňyz ýana bir ýörjen bolup beren adamsyňyz, çağazyklsyňyz. Emma siziň ene ataňyz bar da ahirym şu wagt. Siziň ene ataňyzyň ýagdaýy bolandyra, siziň geljekde mudu gorama, gatnaşmaga. Emma şu wagt 100 miňlerçe adamlar gaty perwaýsyz bolurlar. Türkmenistanyň geljegine de, öz geljeklerine de, öz çağalarynyň, nesilleriniň geljegine de gaty perwaýsyz aradylar. Şoň üçin iň soňuna görüşip men mysal üçin 7 ýyldan soň ýurtdan iň soňky deminde çykyp gaýtdym. Uly ýitgiler çekip. Men bugün o ýitgileri agdap oturmakçy däl, ýöne şeýle bolly, belki ykbalymyzda şeýle agyr günler bardyr. Şol agyr günler başdan geçirdik. Ýöne egerde şo wagt dogrudanam biz kellämizi etegimize salyp, janymyzy oka dözüp, köçede näçe edek miting edemizde, näçe edek mitingler geçiremizde, demonstrasiýalar geçiremizde, siziň ene talaňyzdan gatnaşan bolsa-da şoňa, bizi gollan bolsa-da, onda bugün siz Türkiýede, ýa Ukrainada, ýa bolmasa Belarusda, ýa Orsiýetde eklenjek bolup sergerdançylyk etmediňiz. Hemmemiz biziň Türkmenistanda bolardyk, hem bol elini aşardyk. Türkmenistan gowy ýurt, baý ýurt. Ýöne Türkmenistanyň baýlygy ähli gençlik hadynasy häzir Hramowyň, Jadanyň, hemen Berdimuhammedowyň maşgalatynyň eline düşdi. Öňe Niýazowyň elinedi. Ol öz maşgalatyny milliarder edip gitdi, men türkmen maşy diýip. Eger orada ordanam türkmen maşy bolan bolsa, her bir türkmen häzir Saudi Arabistanyň halky ýaly, Emiratlaryň, Arap Emiratlarynyň halky ýaly baý ýaşardy. Hani ýaşaýarmy? Ýok. Emma Niýazowyň öz Irina diýen gyzy, Murat diýen ogly, hem aýalynyň baýlygy ummasydy da, aýalym dünýeden ötüpdir. Şoň Niýazowyň giýewsi, bular ne şu wagt Germaniýada investisiýa edýärler, türkmeniň pulundan 100 milyon euroluk investisiýa edýärler. Ýamalar milliarder, näme üçin türkmenler milliarderdir? Türkmen maşy bolsa. Näme üçin öz maşgalaty milliarder boldy, türkmenler garyp galdy. Häzirim siziň gözüňiziň öňünde bolup geçýän zatlar şol, döwlet halkynkydyr diýip
men halkyň hyzmatyna diýip inden berdim Muhammedowyň maşgalat ogurlyk edýär. Häzir inniki agdarşyk bolanyny, döwlet agdarşyk bolanyny egerde ýene-de häzirki döwürde işlemizem öňkü gereklerdäki ýaly uklap ýatsalar ýa-da bize gyjyt berip gelin batyr bolsaňyz, mert bolsaňyz ýurdun içinde çykyş edin diýip gapdalla tomoşaçy bolup durjak bolsalar, onu Berdi Muhammedowlaryň milliardlar alyp gaçyp gider. Jadanym, Hramfam, beýlek ogurlarym, Türkmenler bolsa garyp galar. Şu garypligim tek kıyamat ahir bolýança Türkmeniň başyndan aýrylmaz. Sebäbi 100 adam bolup ya 40-50 adam bolup hatda 1000 adam bolup bir ýurdu düzetip bolanok. İň bolmadym diýenne ýurdun ilatynyň 5% köçelere çykmaly. Ine şu urda gelin bile işleýälim. Burada Diňe bizden bile çıkalım, bile varalım. Bolýar. Aydın. Apel tapara bağışlan sizden emetim söyleyen Murada adanam. O vara yankı yurtdan çıkaran o sizin yüzünüzden, on yüzünden dime vara bağışlan veleyim. Edil o osrak geline arpana anam bahana deyip Türkmen'de aytlısı var. O ne için onu göweren nokta, bunu göweren nokta, on maşgalası arkayın gidip gelivella. Ne için şoratlarını vara aýd bilen o. Pandemiýa döwründe öz maşgalası vara. Samolyotda oturup Türk'e gatnadylar, Dubay'a gittiler. Ne için o zatlardan aýdan o? O ýöşünden içen atmak, ay ağam indi sizin ýany yüzüňizden zat diýen olan ol bahana ol. Men öz pikirime şeýle. Dogry. Indi biz dowam edelim. Ine ikinji biziň watandaşymyz diýär, ujar diýip. Indi bulara ýol ýok, agam ölümden başga. Bu watandaşymyz näme diýär? Bu watandaşymyz diýär, Murada indi Gurbanyň bilen Serdara hiç ýol ýok, ölümden başga. Şulara halk ynanmaýar. Hemme ynamdan geçdi. Ýani Gurbanyň bilen prezident bolup gördü, halk maslahatynyň ýolbaşçysy bolup gördü, hiç zat ütgemedi. Hemme wezipeler bir wada alyp gördü, hiç zat ütgemedi. Oğlun hatta getirip koydu, indi ýolları ýaşlara bermeli. Hiç zat ütgen yok. Dini agyrlaşýar. Indi başga ýol ýok. Halk ynamdan geçdi. Çykdy ynamdan. Ýani şu öýlerine arkada ýa arkadan serdar kliçkili adamlary dini ölümden başga zat ýok diýip men bu zatlary Türkmenistanyň içinden eşdiýem. Biziň halkymyz häzir gaty gaharly. Bir topar adam men ölecek diýerler. Men olary köşüşdirip durun. Siz öldürüp onu ýani öldürüp bilmersiňiz, özüňizi kösersiňiz. Mümkin öldürseňiz hem ýani çalışma, gerekli çalışma bolmaz. Biz hökümet uratda halk aldyryp demokratik çalışma etmeli. Näme? Sebäbi mümkin siz öldürseňiz başga bir basym alyp geler. Ol Soyunov gruppasy. Onun nomenklaturna opozisiýa. Olar ýene diktatura urjak bolýar. Biz hökümet halk bilen şonu düzeltmeli. Murat Gurbanowyň däl, Akbel Taparaga däl, ýa ine erkin ýolokçy däl. Biz halk bolup galyp şonu düzeltmeli. Inni Türkmenistan ýygyna gaýtmady ýaly, diktatura gelmeli ýaly. Biz demokratik institutlar gurtmeli. O diýmek näme? Açyk saýlaw edip prezident saýlamaly. Açyk saýlaw edip ýani Milli Geşiň hemme wekillerini saýlamaly. Açyk saýlaw edip hemme ýolbaşçylary saýlamaly. Ministrler diýdi, birinji ministr diýdi, hemmesini. Diňe saýlawaryň üstüne. Eger bagşlan pokum bolsa, seni hiç saýlamaly. Şo ýaly biz açyk etmeli. Hökümet işlerini açyk, prozraşny işlemeli. Her bir adam Türkmenistanyny bilmeli. Näme hökümet edýär? Näme kömekler gelýär? Niýeden pul alınýar? Niýe togulýar? Hemme zat bilmeli. Onu döwlet bir güç ýaly. Halk ýerine ýetirjik hökümet, kanun çykarjyk hökümet, kadet hökümeti hemmesi bir güç ýaly halk bilen bolar. Ýani şu ýaly döwlet gurmasak başga gaç ýok. Indi sonra öňkü türkmenler ýok indi özüni samsyk ýerine goýdura ýalar. Ýani öňkü awraýly, insaply, wyjdanly türkmen ýok. Häzir türkmenler şol iki sany oýnatyn, ýani sadyna öýlerini oýnatyp ýörler diýip. Akda para. Şuna siz gysgaça jogap berseňiz.
Ýöni şu öňkü ýaly edenli türkmenler ýok. Indi häzirki türkmenler özlerini oýnadyp beren türkmenler diýämi. Men gaty bu düşünbilmedim şunu diýýän. Bu diýem inni öňkü türkmenler ýok, insaply bir ýani adalet diýen. O dogry. O dogry sebäbinem şimdi senin hanny şu gaty gowy belläpdir. Şunu haýsy illeşimi daýdýar. Şunu sözüni çykaryp bolsa ştaýk umum aýdan zadyny. Ýöne belkol öň iýerendir de ol habary. Uzer 32 86 42 07. Indi öňkü türkmenler ýok. Indi özüni samsyk ýerine goýdurar ýaly-ýa-da. Düşünmedim bir gaýtym ýeme bunu diýende ady başgarak ýaly. Indi häzirki türkmenler akylly diýjek bolýar. Öňkü türkmenlerden bir şeyler ýaly bunu ýadan zady. Öňkü türkmenler ýok, indi özüni samsyk ýerine goýdurar ýaly. Ýok, öňkü türkmenler hem akmak däldi. Ýöne şu guramaçylyk göreşiň ebeteýini öwrenip ýetişmediler. Wagtyny çykmadylar köçe. Kimdir biri şonu etmeli diýip düşünýär. Ya ort etmeli, ya part etmeli. Türkmenem golunu goşurup oturmuşsun. Kimdir biri onu goýja adalatly sosial döwlet gurup bermelmiş. Türkmenlerim şoňundan kedil edip, tant edip ýaşamalmış. Şeýlerek düşünje bolan bolmaly halkyň köpçüligine. Ýöne ol gaty ýalňyş nemedi. Şoň şunum wagt utturdy Türkmenler hemen Türkmenistanda ilki başistik diktatura guruldy. Yani Türkmen faşizm diýen sözden gelýär. Türkmen faşy diýip adalyp, olam şol Führer diýmek adamlar. Şol Türkmen faşy diýmek, dogrusu şol Führer diýmek de, şol Führeriň nemesi şolam. Bir Türkmen varianty, Führer diýen neme? Führer baş hojoýun. Türkmen faşy diýmegem, Türkmeniň hojoýuny diýmek. Baş diýmek şu haçan şol resmi suratda kimdir birine şol nimedlenne berilenne şeýle titul ona ýem hojoýun diýmek bolýar-da. Türkmenler malmış kimdir birim şonu kişi edip goýunturan ýaly sürmelmişim, şoma baş bolmalmışım. Beýle däl adamlar häzirki dünýäde kimdir bir adam baş bolmaly diýen zat ýok bütün halka. Prezident wagtlaýyn 4 ýylmy 5 ýylmy şonun amryk bolmalylar. Onu häzir 6 ýyl edip gaty näde öwretdiler. 7 ýyl. Egerde 6 ýyl etsek bolsam diňe bir möhret bolmaly. 7 ýyl. 7 ýyl. 7 ýyl. İlki 6 tamam 7 ýyl etdiler şeýlemi? Ha, dogry başdan 7 ýyl etdiler. Moskwada ýanky ortalar 6 ýyl edenne türkmenler hem 7 ýyl etdi. Näme şini diýerler şonu? Sebebi gemirjek, oturjak, iýjek, wagt geçecek goýarlar şunu. Bravo. Egerde 2 möhlet oturjak bolsa, onu şonu 4 ýyl ýa 5 ýyl etmeli prezidentiň bir möhletini. Onun üstüde yeni men bir aýtsakladım da. Hanny şu näme gaýdyp gelse. Häzir şu iki kelleli prezident serdarlar arkada bilen arkadaly serdarny iki bolup şunu dolandyrjak bolýarlar da Türkmenistany. Şeýle ýagdaýda egerde Gurbanuly Berdimuhammedow kanun boýunça milli liderlik hem halk maslahatynyň başlygy diýen wezipeler berilen bolsa, şoň siyasata gatnaşmagy haky ýok. Asla haky ýok. Ol diňe Türkmenistana daşary ýurtlarda wekilçilik etmeli. Ýani men başda da aýdyp geçdim. Bir ýerde bir senagat nemesi bolsa, sergisi bolsa, ýa bolmasa bir ýurtda mysal üçin aýdaly bir ýurt çağırsa, Türkmenistanyň bir wekil, resmi wekil çağırsa, şonu Gurbanuly şotaýyp bitmeli. Hemen şotaýda siyasata digmen, diňe şotaýdan investisiýa aljak bolmaly Türkmenistana, investisiýa gelmegini gazanmaly, Türkmenistanyň PR etmeli. Şotaýda biziň iýleşmeliň biri şunu agzanmadymyza PR diýen sözi ýazdy. Ine şo gaty dogry söz. Häzir men şoň kim biri ýazmaşy ýok, ýöne şotaýda geçdi şo tomoşaçylaryň biri şonu derrew düşünüp ýazdy. PR şu häzir Gurbanuly Berdimuhammedowyň diňe PR etmek hakkı var. PR etmek hakkı var Türkmenistany. Şonu PR edip Türkmenistanyň awraýyny galdyrmaly, investisiýa çekmeli, medeni taýdan gidip wekilçilik etmeli. Dürli halkara forumlarda. Siyasata gatnaşmagy hakkı ýok Berdimuhammedowyň. Berdimuhammedowyň inni
Hanfi Türkmenistan'a niye hil jaý gurdunuz deyip görkemme taýagyny alan bolup şey edip dürtüp ol daşary ýurt kärhanalarına gurulşyk kärhanalarına ya bolmasa Türkmenistanyň öz kärhanalarına bu jaý eýle urun, o jaý eýle urun diýmäge kanun boýunça düýbinden haky ýok. Şonu etdimi Gurbanly Berdimuhammedowyň garşysyna jenaýat işini bolmaly. Ýa ol eýýän öz wezipetinden hyýanatçylykly peýdalanýar. Yurdu prezident yönetmeli. Yalan prezidentten bolsa saýlawsuz ýöne şeýle bellinen Kafkas tarapyndan hem Ejez tarapyndan prezident otýar da näde Türkmenistanyň hakyky prezidentim halkyň saýlanan Murat Gurbanow. Inni şol haýsam bolanyna häzirlikçe demokratik usulla saýlanan prezidente ýurda baryp bilen ok, ýurdu ýöredýänim, şo taýda resmi taýdan şoň başlyk edýänim, öz maşgalasy tarapyndan saýlanan prezident. Ýogsam şowat şamman boljak bolupdyr prezident bolyn kakasy öz oğluna oturupdyr. Şolar ýaly gep gurulman bar halkyň arasynda. Garaz maşgalaryň içindäki dawaň hemem nemäň netijesinde Serdar oturdular. Ýöne şo Serdar häzir yalandan prezidentten bolsa şol resmi taýdan jogap berýär Türkmenistanyň ähli baglaşýan şertnamalaryna, edýän işlerine hemme zada şol jogap berýär. Inni häzir egerde Serdar'ın buyruğu bilen Gurbanly Berdimuhammedow Türkiýeň ilçihanasyna biz her bir şu Türkiýede ejir çeken betbaçylyga uçuran grażdanlarymyzyň arkasynda dağ bolup durur döwlet diýen bolsa ine adamlar ýadyp alyn men size ýene bir gerek görkezýän şu summany tas 31 000 goloy dollar pul bermeli halkara derejesinde kabul edilen neme boýunça her bir jebir çeken adama eger adam ölen bolsa eger de adam yaralı bolan bolsa elbetde onuň ol summa biraz azrak bolýar ýöne olam men pikirimçe şun ýarsynyň az bolmagy haky ýok. 15 000 dollardan az bolmagy haky ýok. Diýmek şunu siz talap edin. Ine şu sizin her biriňiziň hakyňyz Türkiýede jebir çekenler şu betbatçylykda. Hakymyzy biz talap etmesek kim onu bilederek kim talap eder? Hiç kim. Demek Birleşen Milletler Uramasına da yazmalı. Avrupa Birleşigine de yazmalı. Ha biz jebir çekdik. Başgalarymyza şunlary agyr ýagdaý düşdi. Ya biri wepat boldy, ya da yaraly boldy. Şunu ine biz döwletden almaly kömegimizi albilen diýip ýazyn. Hormatly vatandaşlar, biz sizden haýyş edýär, kim jebir çeken bolsa, şöyle doğan garnaşy ölen bolsa, bize spesifik gerek, biz bütün dünýäden basışlar edip Türkmenistan hökümetine şolara pul tölederiz. Yani maddi kömegi. Onu etmesek, onu biz öz haklarımızı gorap bilen yok. Şu ölen adamların haklarını goraýaly sizden maglumatlar gerek. Biz özümüz yani basışlar ederiz, etmeli basışları. Biz gepleşmemize devam edelim. Akıl para. Yine siz doğru bellek geçtiniz. Devlet kuruluş sisteması Türkmenistan'da logika ya bir akla çatan yok hiç yeri. Yine ünsörün. Halk maslahatyny yani Milli Geňeşiň içinden çıkarıp yeni meclis edip ýokary goýdy. Halk maslahatyny özüni milli lider edip ýokary goýup halk maslahatyny ýoluşturdy. Indi bu halk maslahatyny ýoluşturdy milli lider ya da swadibny general. Ine bu yani bir halkyň içinde bir mesele bolsa, o meselede bir yani halkyň pikiri gerek bolsa, şol halk maslahatyna guruluşyp prezidente aýdýar ine şu pikirler bar. Ýöne ilçihana barıp meni prezident iýertip öz adynyň gurulmagyna haky ýok. Ol diýip biler. Prezident meni iýerdi. Türkmenistan döwleti, ýagny prezident we onuň gullukları ýerine ýetiş hökümeti her adamın arkasında durur, kömek eder, daha tip olur. Bu olsa şöyle barya da öz adından gurulýar. Yani bir logika yok şun gurulunda hiç şeydi. Men düşünemem. Ol bir ikinci sen halk maslahatyny ýollaşdy. Sana şunu yani rol berilen bolsa, sen hökümetiň adynan gurulmaly. Gurbanly Berdimuhammedowyň adynan näme? Diýmek sen prezidentiň sözlerini halka ýetirmeli, gaýtalamaly. Ol bir ikinci. Indi şol halk maslahat diýen zada men pikirimçe itler, pişikler, atlar, sıçanlar, adamlary yani hemme zada goşup bir kaşamalaşy edip bir hökümet sistematyny düýüne ýykyp täzeden bir hibrit bir zat bolupdylar bu. Sebebi
şol halk maslahaty özü şöyle milli lider bolup halk maslahatyna ve şoňa hemme Türkmenistanyň haklary berildi. Ýagny istenlik kanun ýanky alyp biler, istenlik kanunlar durup biler. Ol bir konsultatywny organ näle? Ýanky kanun çykarjy organ etdi. Döwlet hökümetiň içinden çykaryp oň üstüne goýup halka derek dolu halkyň ornuny aldy. Şu halk maslahaty oňam ýolbaşy milli lider boldy. Indi men düşünemok. Bu milli lider bir titulmy ýa halk maslahatynyň ýolbaşy bolan milli lidermi? Ya da milli lider hem halk maslahatynyň ýolbaşy bolup bilermi? Mysal üçin Gazakstanda ýolbaşy diýeni ol Народное собрание diye halk ýygnagynyň ýolbaşy däl. Ol ýöne milli lider ýa ýolbaşy titul bar we hukuklyk geňeşiň ýolbaşysy boldy. Şondan ýokary galan ok. Bu bolsa hemme zadyň üstüne, konstitusiýanyň üstüne şol halk maslahatyny goýup, oňam lider bolup, ýani oňam ýolbaşy bolup we şo wagtda özüni ýa milli lider titulunu aldy. Inni titulum almadı, inni neme da wezipede galmady, ogly ikisi hemme batmady. İki kelleri prezidentler, iki kelleri Gurbanuly Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Ve iki kelleri Berdimuhammedow diýemedem. Hem prezident, hem halk maslahatynyň ýolbaşy, hem milli lider, hem birinji minister, hemme zat şoň elinde. Murat, şol häzir gaty bulaşyklyk gidýär. Dogrudanam ýanky menim ünsberip dinledim. Şun çykyşynyň tekstini Gurbanuly Berdimuhammedowyň. Ol döwlet diýär-de, döwlet daýaly bolup sizin her bir adamyň arkasynda durar diýär, şo taýda jeber çeken. Ol hamaňa prezident diýip tawşyryk berdi diýip şonu aýtmaly. Öz adyndan aýtmagy haky ýok. Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet ýolbaşçysy däl häzir. Milli lider diýmegem, halk maslahatynyň baş tutan diýmegem, ol reprezentatiw funksiýa, ýani wekilçilik funksiýasy. Ol siýasata goşullygy hem öz wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanýanyny anladýar. Şo ajdarhan bir kellesi hem öz nimesinden çykýar, özüne berilen çäkden, bellenen çäkden çykýar. Şoň üçin bu zatlaryň hemmesi konstitusiýada gatty bellenmeli. Ýöne häzirlikçe men pikirimçe hiç zat bellenmendirim, hiç zat çäklendirilmendirim, kimin näme rol oýnaýanyň belli däl. Ýöne bir maşgalaň içinde nime diýip ýörler da, ýöne kim istese nämesi ejetini o taýyp iýerip bir iş etdirýärler, kakasyny o taýyp iýerip, ol kakasam ogluny iýerýär bir ýere. Buýrulaş kimmi da? Eger häzir Hudaý şol Türkmenistanyň üstüne düşmançylyk gelýärde, kim goşuna ýolbaşçylyk etmeli? Ejetimi Serdaryň, ýa kakasymy? Ýa kakasy ogluny ýolbaşçy edip goýup özi ýanadan prezident bolmalymy? Gara düşünür ýalylar. Şoň üçin Türkmenistanyň häzir dogrusyny aýtsaň bar, Türkmenistanyň bir türkmeniň könüden gelýän bir sözi bar adamlar. Şu gaty bulaşyklyk bolsa da şu häzirki ýaly. Şonu ýurdy alehekde soraýar diýerler. Ýurdy häzir alehekik soraýar. Hakyky. Hiç belli däl, kimin näme edip ýören belli däl. Şoň üçin tirak türkmenler oýanmaly, hem öz ýurdunyň, öz halkynyň geljegini öz eline almaly. Başga çykylgy ýok adamlar. Garaşyp oturma. Dogry. Akyl tapara. Ine dogry bellep geçdiňiz. Siz halk maslahatynyň ýolbaşy bolup, mysal üçin Gurbanuly Ajdarhan bir kellesi baryp şo wagtda ýygnaklar geçirip, kabinet ministri geçirip, ol guluşuklara zadany berip, onu bunu näde diýip prezident wezipesiniň işlerini edip ýörse, ola prezident kemtitdigi bolýar we başga wezipeniň ýanky haklaryny alyp öz jinayet iş etdigi bolýar. General prokurator siz şunu ünsberip, şonu ýerine oturtmaly ýa-da şonu tutak etmeli. Bu iksany jella günne kanunlar bolup ýör. Kim näme diýär bularyň bir ýygnak geçirip gidýär, edil ýygynyň ýaryn saat soň beýlekçi bar, terden aýdýar. Hatda içinde minister witse-premierim eýem keldi çaşdy. Şolum diýär, ýa-da galyt ýa-da galyň ogynny bizem sizin tarapyňyza geçşegini biz galy bilemizok, size garaşýardy. Şolum kellesi çaşdy.
Ine şul haçanla bir akmak, hökümet düzgününü düşünmeyen, konstitusiya hormat goýmayan, öz kellesine neşe çekip ertesi işe gelip öz kellesine gelen adam etbiren bolsa, konstitusiya seretmeyen. Ne şu ýaly zatlar Türkmenistanda günne edilen bolsa, biz hiç wagt makly bolmaz. Bizim ýolumuz hiç wagt uğurlu bolmaz, adalatly bolmaz, haklar bolmaz. Şoň üçin hormatly watandaşlar, her adam öz ýerine haklaryny talap etmeli. Şu ölýänem bolsak, bir zat bizi urýanem bolsa, biz öwrenme şoňa. Sebäbi bizi urýanem emheme halktan çykan adamlar olar da düşündirmeli. Men hakymy gorana, sen hakyny goralýa, sen çağıran hak goralýa. Sen hemmerde haklara ünsörlýa. Şoň üçin düşünmeli şolar bilen. Biz şoň dubinkasy, emheme terroristleri, polislara düşündürüp dogan arnaşymyz we düşündüş işlerini geçirmek şolar bilen. Ya şolar dursa biz öňe gidýärmiz. Şolary unutma. Indi soraga jogap berelim. Sen arzuwda ýaşa Türkmenistana baranok dip ýazýarlar da. Ine bir watandaşymyz tuğleme biziň aktivistler diňe tanqid soralar goýupdylar. Gatgowy. Ine sen arzuwda ýaşaýan Türkmenistana baranok dip aýdýarlar da. Ine hormatly watandaşlar, siz bir nada düşün. Haçanda sen haýtan bir azat döwletde pulun bolsa, mümkinçilik bolsa, anan günne akşam Türkmenistan ýardymy bermek. Dogry düşün. Elbetde ýadyma gelýär. Men enatam dogan arnaşan bar bolan soň watan ýadyma düşýär. Ýöne ine men ömrüm ötüp watana barmasam hiç tat bolmaz. Gaýgyly bor, aňyda video geler, tuğrak geler. Yani Türkiye'de, İran'da onunla duşak kardeşler bilen bolýar. Ine biz hemme daşyna oturan adamlar, sebäbi biz gaýdanna bara. Şeýle bir gaharlyk aýtdyk Türkmenistandan. Indi gaýdyp gelmek diýip. Bizi şu derejeye getiren Türkmen başı we onuň korrupsiýon adamlary, emheme. Gaty gaharlyk aýtdyk. Ine şu ýaly pikir etmeň, biziň bütün ömrümüziň iň bir uly arzuwy Türkmenistana barmak. Olan bir arzuwlaryň biri. Men iň uly arzum, men doğulan yerinde, yaşan yerinde, doğulan kardeşimin yaşan yerinde adaletlik bolmak. Yine iň uly arzum. Kim şonu ýöredilse, ine men şonu gollap, şoň arkadyna durjak. Hiç kim ýöredilmese özüm gitjek, adamlar ýygynar. Ine biziň arzumyz. Pikir etmeň, ýani biz ine Türkmenistana barmasak biz ölýäs. Biz ýanky ağlap geçip ölýäs. Ananyň şu ýerdäki men edýän işlerim, men Fransa döwleti maňa näme diýsem, watanyň ornuny tutup berip dur. Näme diýsem. Akbil saparaga da şeýle. Ýöne elbetde biz küýsýäs. Ýöne biz şöyle barmasagam, şoň içi türme bolup dursa biz barmasagam, ananyň biz baksyz bolmaýas. Dogry düşünün. O sizin arzuwuňyz, sizin başga hiç bir çykalagyňyz ýok. Hiç bir mümkinçiliğiniz yok. Bizde mümkinçiliklerin toparları, yani doğru, haydınan yapışsak ulu mümkinçilikler açıklık oluyor. Anladın? Men şu dağda koşulmadık olsam, men her yine şu 6. ayının Jeep'li Barcelona'da gelip görmeli, çağırırım ben. Hem de dağıtları taşlap, yine men efirde otuyor. Neyem ki? Halkımı da düşünce veriyor, düşündürüyor, Türkmenistan'ı düzeltecek oluyor. Var ediyen içine. Bundan ne girecek bolýar, ne mak bolýar, diňe ýani kösüňçak bolýar, başga da bolmak. Benim tamam. Ya bizim halkymyň düşünjesi atyp. Ine şonu ulutjak, giňelçek bolup, bizim hem halkymyz başga ýerlerde öz düşünjesini aýdanlar güýçli bolar ýaly, gerlikli bolýar düşünjesini berýär we adam toplaýar. Ine Murat, ine şu taýda bir dober NMV diýip bir illeşimiz bir maglumat berýär. Şonu çykaryp görköz adamlara, debeten adamları bilsin, yok aşaktan ikinci dober NMV diýdi. Şol hawa şu taýda bir maglumat bar, eger dogrudan urunyna bar bolsa, şeýle hok bar bolsa, goý hem aktivistler hem rejimiň karşısına işleyen protestçiler bilsinler. Şunu yürütü yetirmeli hata ediyen men halkın dikkatine, adamların dikkatine.
doğrudan şeyle bir provokasiya bir da tayarlanan bolsa elbette köpçülüğün bunu bilmegi gerek. Onun näme Murat başga soru yok bolsa bununça jemläsek näder gepleşigi? Doğru diýär. Ene bizim vatandaşymyz bir soru bar. Erkin ýolagçy. Şöra ýürüte geldi, şo soru bize bermäli. Aýdýaryň, dinläýärsiz. Benim bir sorum var. Esasy Akbel Sapara, Murada hemim size erte gün bir rejimi yıkamızsan şonun ornuna bir näýili halkın güýji, fiilin güýji alda ayıramızsın birden yerine boşluk bolmaz ýaly, yerine bir ne tanış, ne belli haramzadalar gelmez ýaly. Näme devlete platformasyny näme öňünden göreş görýärmi, näme ýa şonu bilesim gelýärmi. Ine şul adam şeýle diýär, egerde erti küni şul iki adam gitse, çalışma bolsa, bizim güýjümüz ýetmese, başga bir güýçler gelip ýene diktatura ýa bundan meter bir durmuşa salaýmasyn, ýa-da Hudaý saklan sire bolaýmasyn, ýa-da bir ul gan döküş bolaýmasyn diýip ine şonu bolmaz ýaly näme etdiňiz, näme edýärsiňiz we näme etmeli diýip soraw berýär. Akıl sapara jogap berýärmi ýa berýärmi? Dawa men jogap berýän soň üstüne ýetiräýin men eger nämedir bir zady aýtmasam. Bir meselede doğru bolan mesele bu mesele bu mesele çözülenine bir ilkinci gedek bildi bolup geçen ýalak edip gözüne getirmeliler. Şo ýagdaýy köp ýurtlarda gynansa diktatorçylyk rejimler öz erki bilen, öz islegi bilen ýurtda gitmez nimeden döwlet başyndan olary zor bilen gitmäge mejbur etmeli bolýar. Şeýle ýagdaýyň Türkmenistanyň bolup geçjekdigi gurrunsyz. Näme üçin? Sebebi Türkmenistanda hiç ýyly adalatly saýlawlar ýok, demokratik saýlawlar ýok, söz azatlygy ýok, adam hukuklary dep bilenýär, adam hukuklaryna hormat goýulanok. Şoň üçin Türkmenistanyň döwlet çalşygy hökman zorlukly bolup geçer. Ol tarihte adamlar tarihinde eýem yüzlerçe gedek, hatta müňlerçe gedek görülenler. Egerde haýsydyr bir ýurtda söz azatlygy bar bolsa, adam hukuklaryna hormat goýulan bolsa, demokratik saýlaw sistemasy işe girdilen bolsa, onu döwlet çalşygy, häkimet çalşygy parahat ýolundan bolup geçýär. Hiç ýyl zorluk ulanlanok. Emma Türkmenistan ýaly diktatorçylyk ýurtda hemişe zorluk bilen çalışmaly bolýar. Olary mejbur etmeli bolýar, gaçyp gitmäge. Ine şeýle ýagdaýda doğrudan döwlet ýani häkimet vakumy diýip bir zat bar. Köni diktatorlar gaçyp gidýär, täzeleri mintep işe girişip bilenok. Ýani mysal üçin aýdaly, Fransiýadan uçur barıp bilenok. Mysal üçin Muradyň barmagy üçin, ýa-da Şwetsiýadan men barmagym üçin aeroport işlenok Aşgabatda. Ýa-da halkyň köpçüligiň barmagy üçin diňe bilinýär. Şo ýurdun öz içinde bilen adamlarymyz bar. Şolaryň wagtlaryň hökümete girjek, şolaryň arasynda wagtlaryň hökümete giriljek adamlar bar. Wagtlaryň hökümet gurulur. Şo vakum häkimet vakumuna ýol bermeligi üçin ogry jümürlem, maradyorlam, ýa bolmasa başga adamlaryň köçelere çykyp ýöneköy adamlara azar bermeligi üçin häkimet çalşygy wagtlaryň hökümetiň üstünden amal aşyrlar. Şo wagtlaryň hökümet saýlawlar taýýarlar, saýlawlaryň wagtyny berler. Öňkü aýdyşymyz ýaly biziň häzirki çakymyz 1992-nji ýylyň maýyny kabul edilen konstitusiýa boýunça şoň belli bir maýda dämdi şo. 1992-nji ýylda kabul edilen ýaýla aý anyk bolmasa. Şol konstitusiýaň halk maslahat diýen bölümini dondurmaly. Hem galan bölümlerini şoň progressiv bölümlerini ulanyp onuň täze konstitusiýaň düzülmegine ýol açmaly. Kimem saýlawlary bellemeli. Şondan soň halkyň özi kimi saýlajak bolsa, şonu hem prezident saýlar.
Muradym öz kandidaturasyny goýar, gerek bolsa ona erkin ýolagçym goýar, gerek bolsa başga da köp adamlar ýekabara ýa bolmasa belli bir partiýaň ýolbaşçy hökümini öz kandidaturasyny goýup biler. Emma biz şol saýlawlarda öň owurluk edip gaçyk gaýdan adamlaryň kandidaturasyny goýdurmaz. Öň özüne jogapkärlik wezipe ynanlaryny aýal gyýlar zorlan adamlar. Ya bolmasa Türkmenistanyň milyonlap pul alyp gaçan adamlaryň kandidaturasyny goýdurmaz. Ol konstitusiýada badabat bellener, hemde olar ýurda baran wagtyna Jinayet kodeksiniň degişli maddalary boýunça olaň garşysyna iş goýular. Ya da şu öňkü goýulan işler gaýtadan galdyrlar. Şunu ýadda saklan adamlar. Hiç ýyly edenetlik bolmaz. Bu meselede bizden öňkü iň şowly, hemem iň netijeli formatda geçirilen şolar ýaly häkimet çalşygy ulanýar. Şoň görnüşi, şoň formaty ulanýar. Ine men berjek söýüm. Olya, sağ olun Akbar menem goşup geçeyin. Dogry elläkleşdiňiz. Parahat, azat döwletlerine döwlet çalşygy, ýagny ýolbaşçy çalşygy, parahat we konstitusiýaň esasyna urup geçýär. O ýerde hormat goýarly kanunlar. Ýöne Türkmenistany biz gatow düşünýär. Ne Serdar Berdimuhammed, ne Gurbanuly öz wezipelerini ýöne goýmadylar. Onun yegenleri, öýleri hemme zat ederler. Şol Türkmenistan halky yine de Türkmenistan dolundurmaly. Biz onu taýýarlyk görýär. Ol bir. Ikinji, şo ýerde toporlar täze wagtyn hökümet dörer. Şo ýerdäki adamlaryň ýa-ni içine goşular, şo ýerdäki adamlar elbetde aktivistler, elbetde opozisiýonlar goşular. Şol açyk wagtyn hökümet diňe saýlaw yglan eder. Her adam saýlawa gatnaşyp biler. 92-nji ýylyň konstitusiýasyny gatnaşyp berläkleşdiňiz. Entek birinji Türkmenistanyň konstitusiýasy, entek azat konstitusiýasy. Ine şo konstitusiýasyny ine diktatorlar 9 gerek çalşdylar. Ondan soň ýene 2 gerek 10 mil gerek çalşdylar. Ine şonu entek çalşylmady konstitusiýaň diňe we halk maslahat bölümini aýrýar, galan bölümleri beýleki dünýä konstitusiýalaryna meňzeş biz şoň esasyna başlar. Ýöne soň ýa-ni meclisi saýlap on vekilleri şo konstitusiýany üstüne işläp täze halk üçin konstitusiýany berer de biz halk bilen onu gollar. Haçanla biz şonu tasdiklanýar diýmez. Inni şol geçiş näil bolar. Şoň günde bizim halkymyz günne güýçlenýär. Aktivistlik diýeniňiz näme dogry? Halk adalatly isleýär. Aktiv aktivistler halk hem adalatly isleýär. Bizim arkamızda her gün halk var goşup başlaýar. Goşup başlady. Ine şondan Gurbanuly iki kelleri ýa-ni Berdimuhammedow gorklar. Sebebi olum daşdöwrüň ýa-ni kalso diýende jymaýtsa. Ýa-ni olum Sirtni daralk gidip otyr da olum. Daralk gidip otyr, ýa-ni olum meýdança daralk gidip otyr. Indi hiç kim anman bular her wagt MHM, polis, harwurluň wekillerini çarşar durarlar. Ya gorkar olardan. Garnaşyndan gorkar. Ya garnaşam halkyň wekili. Garnaşynda da bir topar adamlar garşy. Şoň at barýan fiýakata. Sebebi erteki günne şol gyranda bulada taýyk diýjän bilýär. Şoň üçin ýerlerde wagtyn hökümetiň wekilleri taýar. Türkmenistanyň hemme ministrlikleri işini dowam eder. Hiç kim durup bolmaz. Diňe Gurbanulyny gollap diýje günni ýa-ni şoň arkasyny gollayan adamlary biz jinayet çeker. Derru. Galanlary işler. Problem bolmaz. Biz Türkmenistan hawosa berdirmez hiç kime. Biz diýje günni şol işler gerek bolsa durur. Hiç kime berdirmez. Eger halk düşünmeýän bolsa diýje günni gapyma gapy aýlanyp düşündirir. Ýa biz halkyň wekili, biz halk üçin edýär, zatlar özümiz üçin edemdik. Ýanşan bolsamy halkdan maslahat sorarsa halk bile eder şunu. Indi şu ýan bok geçer. Indi şu ýerde bir gatow soru berýär. Murat Gurbanow ýokary wezipede ýakyn garnaşlaryny belläp bolup bilerikde işlemek kanunyna laýykmy? Ýok. Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasyna laýyk däl. Şu ýerde men maddasyny ýadyma düşenok ýazylgy. Bir adam
döwleti batyp bilmeni haky ýok. Ya da bir topar adam döwleti batyp almana ya da öz kanunlaryny ýöretmeni haky ýok diýip aýdýar. Men o maddany gelecek efirlerde görkezem. Hiç bir hakkı yok. Şonuň üçin Gurbanly Berdimuhammedow konstitusiýa ünsveren ok, halka ünsveren ok, dip gilep ýatyr konstitusiýany. Konstitusiýa Türkmenistanyň esasy kanuny. Gaty mukaddes zat. Burhandan soň konstitusiýa. Sebäbi biziň aramyzdaky aragatnaşyklary, döwlet bilen halkyň arasyndaky aragatnaşyklary kesgitden ýeketek we bitewi we iň wajyp dokument şol. Şondan uly dokument ýok. Her bir Türkmen üçin prezident bolsun, çopan bolsun, biz bolaly, ol bolsun tapam ýok. Şonu ellemek gadagan. Haçanla ol WDP geçenine konstitusiýa elini goýup, men şu konstitusiýany kepil diýip aýdýar. Öýden birinji bolýar. Şoň üçin şoňa maşyn diýär. Şoň siýasat zat diýär şoň. Ine şoň bilen efir bu toraly erkin ýol bolsa, başga toralany bolmasa biz efir bu torjak bolýar. Yok, sağ olun. Bolýar. Hemmeňize sag bolun. Şu ýaly efire gatnaşanyňyza Akil Tapara erkin ýolagçy. Watandaşlar kommentariýalaryňyza bize maslahatlar berýäňize, bizi tanqid edýäňize köp sag bolun. Akil Tapara, gelecek bolsaňyz ine aýdyp bilersiň. Indi men sen eýem düşünürdim şu soragyň jogabyny berdim. Ýokary wezipede ýakynlarına şol iş birlikde işlemek kanuny barmy diye. Ýok, adamlar. Türkmenistanyň häzir Berdimuhammed Gurbanly Berdimuhammedowyň öz ogly Serdar Berdimuhammedowy prezident goýmagy hem özüniň hem ýokary reprezentatiw wezipede, wekilçilik wezipesini eline alyp galmagy jinayet. Şoň özü eýem konstitusiýany dep biledi bolýar. Türkmenistanyň respublikan esaslaryny dep biledi bolýar. Türkmenistan respublika, monarhiya däl, atadan ogly geçerýäli wezipe, prezidentlik wezipesi. Serdaryň prezident edip bellenmegi eýem ullukan jinayet. Şoň üçin wagt gelenine ataly ogul bu eden işler üçin bular dil duşucu. Dil duşuk esasyna hem Hramfyň Jadanyň güç ministerliklerinin gatnaşmagyna bular Türkmenistanyň döwlet adarşyny geçirdiler ýa-ni ýakynda. Şol döwlet adarşynyň netijesinde de häzir Türkmenistany iki kelleri ajdarha dolandyrýar. Şoň üçin bir edilen jinayet üçin bular wagty gelenine hökman kelle raňaşlap takyjyklaryny aýryp kanunyň öňüne hökman jogap bermeli bolar. Ýöne şol pursat gelenine biz öňünden güç ministerliklerine işleyen insaply adamlara öňünden ýüz tutýar. Goý olar MHM'de işlesin, polisde, serhet bulluğuna işlesin. Ya beýleki biziň bilmeýän birnäçe ýene-de güç nimelerimiz var, toparlanmamız var. Şolun haýsynda da bolsa, egerde siz şu başlananyny Gowulun başlananyny, parahat Gowulun başlananyny, Hramfy, Jadany, Berdimuhammedowleri, hem halka sütemeden adamlary tutup şolary Türkmenistanyň gaçyp gitmedi ýaly saklasaňyz, birinciden döwletiň, halkyň 10 milyard dollaryny halas edersiniz. Sebäbi şol adamlar Türkmenistanyň gaçyp gitmese, şolary gol çektirip nirlerde girlin pul goýan bolsa şonu ýerine getirdip bolýar. Emma şolar gaçyp gitse, ýa-da şol adamlar nähatdan öldürilse bilmän, onda şol pullar gitýär adamlar. Gaty kyn bolýar şolary almak. Şoň üçin Hramfy, Jadany, Gurbanly Berdimuhammedowy, Serdar Berdimuhammedowy hem beýleki şolaryň iýlen salanlaryny hökman tutmaly, tutsok etmeli, hem de şolar suwduň öňüne kelle ýaraňaşlap jogap bermeli, gizlen, ogurlan, dünýäň dürli ýurtlaryna, offshorlarda yerleştiren pullaryny şolaryň özü gol çekip ýerine getirmeli. Ýurda halkyň puluny. Şoň üçin ünsveriň adam öldürmek bolmaz. Emma tutsok etmeli. Kimler şonu tutsok etmäge gatnaşsa, şol adamlaryň soňra belki halk günäsini geçer, eger olar jinayet iş etmedik bolsa. Şu sistemada işlenen bolsa, eger olar halkyň ganuny içmedik bolsa, nähak adam öldürmedik bolsa, onu bir de halktan haýyş eder. Şu adamlar gızlı gelenine halkyň tarapyna geçtiler diýip, halkam belki sizin günäňize geçer. Ýöne öňünden şol adamlaryň tutulmagy üçin hereket edin.
dil biriktirip şol pursada taýýar bolun. Olar gaçar hökman. Olaryň näme ýedi arkasynyň ýagrynysy ýere dejekkel, egerde gaçyp çykyp bilseler, gaty köp pul çykardylar ýurtdan. Ona näme bolýar? Adamlar bu gedekki gepleşmede şunuň bilen Murat tamamlaýaly. Hoşta bolun, ýene de efirde duruşýançak. Sağ olun hormatly watandaşlar. Inneki gep elişiklere çenli. Sağ olun.